Galyňlar getirip, halyk ýazjak 5 ýaşdan, ýüdükleri bortun göwür gaçdan, boýuny tapkan monjuk, soň kimmeler näme boljak? Bir monjukdan da durmur, 100 gramlyk kardinal, 100 gramlyk trottan, pişikelle broşka, tagut delek broşka, şu zatlar getirdik, atala ýerdaroşka. Taýla balgyn halytyn, özün türkmen göýlütün, altı türkmen halydan, altı rus halydan, bu ýene de matamarlyk halypdyr. Gyzyl pommak, ýaşyl pommak, sary pommak, mawy pommak, pomidor pommak, şokolad pommak, tüýşe reňkli pommak, käşe reňkli pommak, 2 paplinalyk, 2 gurultay ýalyk, 4 izawro koýnagy, 4 eýran ştaply, 10 öýmeden, 10 tane uly gyňaçdan, 10 tane kiçik gyňaçdan, han gyňaçdan, beg gyňaçdan, ýomut gyňaçdan, eýran gyňaçdan, gaýçy gyňaçdan, hüjre gyňaçdan, gadymy gyňaçdan, keştel gyňaçdan, güllü gyňaçdan, gülsüz gyňaçdan, 4 çemedal, 1 tane video teleýder, 1 tane tenter mantwan, 1 tane kir maşyny, 1 tane el maşyny, 10 tane goýun, 1 halta tugy, 1 halta wyşy ur, 30 tane çaýnak, 30 tane käte, 10 kilo tüýji, 10 kilo köke, 10 kilo gara çaý, 10 kilo göýek çaý. Atguloklarym ýokman ondan bolsun.